Halkary dinanlar günüň bayramy edilýän günlerine Aşgabaşarynyň berqararlyk we bizimini etraplaryna täze köp gatly ýaşaýyş ýerlerining açylyp bulanmagy berilmegi paýtatymyň ýaşaýjaryna ajaýyp sowgat boldy. Paýtatymyň berqararlyk etraplaryna 2 sany 5 gatly, bizimini etraplaryna da 1 sany 4 gatly ýaşaýyş ýerlerining açylyş dabralary geçirildi. Täze jaýlara göçüp gelmek bagty meýesser eden maşgalalary, döwrüp ýaşaýyş ýerleriniň açarlary dabraly ýagdaýda oşurly. Şeýlelikde öňde barjy şäher guruluşyk tejribesiniň esasynda gurulan täze ýaşaýyş jaýlary häzirki döwrümizde hormat prezident bilen döwlet syýasatynyň dabarlanýan eýamynyň aýdyň nyşany bolup, paýtatmyň binagarlyk guruluşy we sazyşly utgaşdy. Halkymyň ýaşaýyş durmuş derejesini mundan belägem gowrunmak üçin ähli şertleri düretmek bu syýasatyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Täze jaýlaryň açylyp bulanmagy berilmegi Türkmenistanyň prezidentiniň durmuş uğurly syýasatynyň dabarlanmasynyň aýdyň beýany urly. Durmuş maksatly tasamalaryň amala aşyrmagy ýurdumyzda gadanylýan ösüşlerini öz borçly kepilidir. Soňky ýyllarda ýurdumyzda ýaşaýyş ýerleriniň guruluşynyň giň germe eýwranyny goýanyrjy ýagdaýdar. Şunda ýaşaýyş ýerleriniň döwrüň talaplaryna hemde raýatlanyň isleglerine laýyk gelmegine döwlet derejesinde uly ähmiýet berilýär. Munyň özi döwletimiziň ykdysady kuwwatynyň, jemgyýetimiziň medeni we ruhy durmuşynyň, aň paýhas mümkinçilikleriniň derejesini, durmuş ýagdaýlaryny hemde ýürürlükleriniň esaslaryny düzýär. Bayramçylyk münasibetli ýaşaýyş ýerleriniň açylyş dabrasy raýatlymyzyň ruhyny belende götürüp goşa bayramy urly. Halkymyzy häzirki döwrüň ýokary hil derejesine laýyk gelýän öňöýli ýaşaýyş ýerleri bilen üpçün etmek hormatly prezident bilen alyp barýan syýasatynyň esasy uğurlarynyň biri bolup durýar. Täze ýaşaýyş ýerleriniň açylmagy ýokary derejelik hemde insan perwerlik ýürürlüklerini dabarlandyrýan häzirki döwrüň möhüm uğurlarynyň biri bolup durýar. Dabarlar halkymyzyň durmuşyna aýratyny ähmiýeti bolan şanly wakalyň taryhy portretlary beslenýäniň, ýurdumyzda giňden belenilýän bayramçylyk dabralarynyň ýokary gurumçylyk derejesiniň üpçünedilmegine hemme taraplaryny esasda çemberleşilýäniň nowatdaky beýany urly. Belenirşi ýaly Türkmenistanyň hormatly prezident bilen başlanyjy boýunça toplumlaryny özgörtmek maksatnamesynyň durmuşa geçirilmegi netijesinde paýtatmyzda hemde ýurdumyzyň sebäpleriniň şäherlerini hemde owalaryny özgörtmek uğruna giň işler alınıp barılýar. Senagat durmuş we medeni maksatly döwrüp desgalan guruluşy hemme taraplaryny esasda dowam etdirilýär. Bayramçylyk günlerindäki dabaralar ýurdumyzyň asyrlar aşyp gelýän milli däplere ıgrarlydygynyň, oň hormatly prezident bilen parasatly ýol başlygynda ösüşiň belentliklerini tarap bedew wady bilen anamly gadam urýanynyň hemde halkymyzyň şerekeme geljek nesilleň awadan bagtyar durmuşynyň üpçün edilmeginde zerur işleri amala aşyrýanynyň nowatdaky beýany urly.